Yer gelene belläp geçtek tamamlanyp barýan 2023-nji ýylda türkü dünýäsiniň medeni paýtagty Azerbaýjan Respublikasynyň Şuşa şäheri boldy. Ýakynda dost soganyk Azerbaýjanyň bu şäherine türkü dünýäniň medeni paýtagty 2023-nň resmi ýapylyş dawrasy geçirli. Dawranyň mazmuny 2023-nji ýylda Azerbaýjanyň Şuşa şäheriniň türkü dünýäniň medeni paýtagty bolmagynyň tamamlanyp bu derejäniň 2024-nji ýylda türkü dünýäniň medeni paýtagty bolmaklygyň Türkmenistanyň ähli şäherine geçirmek baradaky maksady özüne jelmedi. Şu münasibetle guralan dawarada Azerbaýjanyň medeniýet ministri Türkmenistanyň medeniýet ministrine 2024-nji ýyl üçin Türksoýyň wagtly utgaşdyrşynyň nyşanyny gowşurdy. Ýergilerine ýatlanyp geçirse, Marşeher 2015-nji ýylda türkü dünýäniň medeni paýtagty diýen dereje eýe boldy. Şeýle-de bir ýerde 2024-nji ýylyň Änew şäheriniň türkü dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip elan edilmegi bilen bagly Änew şäherine ýürüte göçme kubogy dawaral ýagdaýda gowşurly.